Türkmenistanda yanvar ayının başından alkogolly içkilerin bahası duydansız 20-30 götörüm gymmatladı. Bu esasan yerli çakır kärhanalarynyň önümlerinde göze ilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 9 yanwarda Mary we Lebap vilayatlarinden maglumat berdiler. Döwlet dukanlarynda 21 manatdan satylan yerli ardan araklar 31 manata gymmatlady. Bir çüýsü arasy arak dekabryň aýagynda 30 manat bahalanany bolsa, häzir 42 manata ýokarlanypdyr. Dip Mardaka habarçymyz aýtdy. Lebapda habarçymyz gymmatlymanyň 40 goly alkogolly içkilere täsir edendigini habar berýär. Geçen ay 30 manatdan satylan araklar indi 35 manat, 60-70 manatdan satylan araklar häzir 80 manat bahalanýar diýip habarçymyz bellidi. Gymmatlaýyş we onuň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan açaçan bildiriş edilip düşündürüş berilmeýär. Azatlyk bu barada yerli söwda edaralarynyň kommentari hem alyp bilmedi. Ýöne alkogolly içkileri satýan dukanlaryň işgärleri gymmatlamanyň sebäbini ýurda import edilýän alkogolly önümleriň gümrük salgydynyň goşmaça töleginiň ýokarlandyrylandygy bilen düşündirýärler. Çakır öndürýän kärhanalar alkogolly içkileri öndürmek üçin import edilen alkogolly önümlerden peýdalanýarlar. Bu önümleriň gümrük töleginiň ýokarlandyrylmagy yerli alkogolly içkileriň bahalarynyň gymmatlamagyna getirdi. Dip Lewaply dukan işgäri anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanda daşary ýurtlardan import edilýän alkogolly içkilerin goşmaça tölegleriniň ýokarlandyrlandygy barada ýurdun resmi mediasynda we hökümete tarapdar neşirlerde häzirlikçe hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi anonim şertde habarçylarymyza beren maglumatlarynda nobatdaky gymmatlamanyň ilatyň ýasama araklary has köp öndürmegine we ondan peýdalanmagyna getirjekdigine ynanýandygyny aýtdy. Arağın nırxını kaldıranyň bilen adamlar arak içmäni goýmaýarlar. Gaýtam hil taýdan pes ziýanly ýasama araklar içip zäherlenýänler köp bolar. Ine çilimiň nırxyny hem kaldyrdylar. Ýöne bu adamlaryň temäki önümlerini çekmegi bes etmegine getirmedi. Gaýtam olaryň arzan we ziýanly mahorkany näweli çöplerden öndürilen çilimleri çekmegine we saglygyna ziýan ýetirmegine we öýkön keseleri bilen keselemegine getirdi. Dip bu ýagdaýlara syn edýän marly ýaşaýjy bellidi. Habarçylarymyz soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň agyrlaşmagynyň arasynda alkogolly içkileri içýän adamlaryň göz görteli köpelendigini hem synlasa bolýandygyny aýdýarlar. Olaryň arasyna aragy aşy içip öýlerini araga berýänler hem köp. Bu adamlaryň arasyna maşgalasyny bozýanlar hem kän. Olar içip gelip maşgalasyna azar berýärler. Käbir maşgalalar bu zuluma çydaman içýän adamy polisiýa tapşyrýarlar we 1-2 ýyl tutsaglygy hökm etdirýärler. Dip Lewaply habarçymyz bellidi. Türkmenistanda alkogol önümleriniň bahasy soňky gezek geçen ýylyň başynda gymmatlapdy. Bu waka ýurtda daşary döwletlerden getirilýän alkogol önümleri üçin salynýan gümrük tölegleriniň möçöriniň tas 2 hisse ýokarlanmagy bilen utgaşypdy. Geçen ýylyň martynda Mardak habarçylarymyz alkogolly içkileriň gymmatlamagynyň soň sebitde spirtli içkileriň ýasama görnüşleriniň we bulardan zäherlenýänleriň köpelýändigini habar beripdiler. Türkmenistanyň hökümeti alkogol önümleri boýunça import-eksport maglumatlaryny, şeýle spirtli içkileriň harçlanyşy boýunça sanlary, alkogoly ýolugan adamlaryň näçesiniň hasaba alnandygyny äşgär etmeýär. Azatlyň munyň bilen bagly soraklaryny hem jogapsyz goýýar.